نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله صدق الله مولانا العظيم Tamamy hazirini mejlisden muaddibana haýyş etýärin ihlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hurmatly muhlis mutedeýin musalman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sirati Abu Bekri Syddyk razyýallahu taala anhunyň 73-lenji bahşy, 73-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Jihad dar mantykaý Ajnadin barasynda. Ajnadin diýen mantykada Amparatury Rumyň iberen ketdeken leşgeri bilen leşgeri Islamyň mukabele etmekligi barasynda. Öňki mejlisde eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Ubaýda bin Jarrah razyýallahu taala anhu 1000 nefer leşgeri Islam bilen musalmanlaryň we leşgeri Islamyň oglan uşaklaryny we hamçunan mallaryny, ýüklerini, tamam esbabu alatlaryny jemläp, yzda barýan pillasynda Dymaşkyň ahalyleri Basarkerdegi Bulis binni Balka we Batras binni Balka bularyň üstüne hüjüm edip, musulmanlaryň leşgeri Islamyň aýal-oglan şaklaryny esir edip aldy we kançaha musulmanlary şehit etdi. We soň Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu habar bolup, wapas yzyna dönüp gelip, Batras ibn Balkany katl etdi we Bulis ibn Balkany esir etdi. Bul öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan boldy. Wagty ki leşgeri islamyň başahamat we bagaýrat aýallary eneleri bular hem duşmanyň eline giriftar bolandan soň imany gaýrat-u şahamatyny görkezip, bular hem mukabele etdiler, kablan eşitdiňiz, haýmanyň agaçlary bilen we destekler bilen, haýmanyň sütünleri bilen duşmanyň mukabelasyna uruşdy, jihad etdi. Bil-ahyr Allah Taganyň nusraty leşgeri islamyň özi ýetip bardy we bul leşgeri islamyň aýal-oglan şaklary kafyryň girinden azat boldy. Hazreti Hamid ibn Amir Ýerbu'i rahmatullahi aleýhiniň özi beýan etýärler ki, şol uruşda men hem bartym diýer. Sana gördüm, Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhunyň katl eden neferleri 30 nefere ýetýärdi diýer. 30 neferi Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu şol gazweý Dymaşkda ahali Dymaşk bilen mukabele eden pillasynda Buris ibn Balka we Batras ibn Balkanyň leşgerleriniň mukabelasyna jihad edip 30 neferi katl etdiler. We hamçynan Hazreti Hawla binti Azur razyýallahu taala anha Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhunyň aýal dogany bolýar. Bularyň özi aýallaryň öňüne düşüp, aýallarga emir mukarrar bolup, kafirler bilen mukabele edip, bäş neferi Dymaşkyň kafirlerinden bäş neferi haýmanyň sütüni bilen urup katl etdi. We hamçynan tamamy ba-şahamat we ba-gaýrat aýallar bul uruşda öz gaýrat we şahamatlaryny görkezdi. Afira binti Gaffary Hamiriýe razyýallahu taala anha şu rakam mukabele etdiler ki, hiç bir aýalyň özi meýdany Karyzarda o rakam mukabele edip gören ýokdy. Tört neferi bulary hem jähenneme ýetişdirdi, tört neferi kafyrlardan katl etdi, bul başahamat we bagaýrat enemiz. Hulasa şul ki, wagty ki leşgeri islamyň özi sahneý karyzara ýetişip baryp, aýallar mukabele edip oturan pillasynda kafyrlaryň daşyny muhasyra etdi we bulary katl etmäne başlady. Ol Rumy we Şamy kafirleriň özi gaçdylar gal'a tarap, ta gal'aýy Dymyşka barynçan bulary takyp edip, kowalap bardylar. We gal'aýy Dymyşdaky merdimiň özi hem gahary gelip, o ýerde galan moýsefitler, ýaşulular, galan neperler gal'anyň derwezesini bentledi, gahary gelip, Şunça-ha nefer bolup, ýene hem musulmanlar gaçyp barýan pilläsinde yzyndan baryp, ýene hem bulardan basylyp gaýdyp, katyl bolup we bulardan firar edip gaýdyp, ýene gala girjek bolýardylar diýip, galanyň derwezesini hem bentledi. Bilahyra, şo galanyň derwezesiniň ýanynda hem musulmanlaryň özi takyp edip, köp bela kafyrlary katl etdi we bularyň aslahalaryny maly ganymat aldy. We Batrys ibn Balkany Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala anhu katl edip, onuň kellesini kesip alyp, naýzanyň ujuna ildirdiler u we Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhuň ýanyna geldiler. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu bul manzary görüp, gaty hoş boldy. Allah subhanahu we taalaň adyny belent etdi, Allahu ekber aýtdylar sahabaýy kiramlar we leşgeri islamnyň özi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu aýtdylar ki, Elhamdülillah, Allah subhanahu we taalaň fazlu ihsany ki Allah taala bizlere fethu nusrat berip, berip bizleriň aýal oglan uşaklarymyzy pes ýene ellerimizi Allah taala ýetişdirdi. Saglyk we salamatlyk bilen kafirlere şikest berdi. Allah taala bizlere fethu nusrat berdi. Mal we ganymat bizlerge miýesser etdi. Indi tizräk köşş edeli, hemme zatlary jemläp, tizräk Hazreti Abu Ubeýde binil Jerrah razyýallahu taala anhuň ýanyna ýetişeli, ýene Wurdanyň jemmi gafir we tädadi kesir leşgerleri bular bilen mukabyl bolup, ýene bularga kaýsy bir muşkulat ijat bolmasyn, tizräk baraly diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhuň fermany bilen tamamy aýal oglan şaklary düýelere, sawarilere ýüklediler. Maly ganymatlaryň hemmesi jemawarlyk boldy we bularyň özi tizlik, tizlik bilen hereket etdiler. Bilahyra mantykaýy Marajus Sifr diýen mantykada Ajnadyna garyp ýetiberen pillasynda Marajus-Syfr diýen mantykada Hazreti Abu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu taala anhu galan neferler bilen şo ýerde garap otyrdylar muntazir bolup. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu musalmanlaryň leşgeri islamyň oglan uşaklaryny saglyk salamatlyk bilen asaratdan halas edip, maly ganymatlary hasyl edip, Kamýap bolup bardylar we bularyň barýanlaryny, ýakyn baranyny görüp, istikbalyny Hazreti Abu Ubeýde bin Jerrah razyýallahu taala anhu we leşgeri islamy ki olaryň ýanynda bardy, hemmesi jaýlaryndan turup, belent awaz bilen tekbir aýtdylar, Allahu ekber diýip. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu we olaryň neferleri hem belent awaz bilen jogap berdiler, Allahu ekber diýip. Bilahyra, baryp mulakat etdiler, duşdular. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Eý Abu Ubeýde bin Jarrah, Aminul Ummah, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň has şagirdi, has sahabasy, sizge salamatlyk bolsun. we sizge beşaret bolsun, Allah Tagalanyň nusratu kömegi bilen elhamdulillah oglan-uşaklar, aýallar saglyk-salamatlyk bilen kafirleriň esaratyndan, olaryň bendisinden halas bolup, mana elhamdulillah hemmesini alyp geldik diýdi subhanallah. Hazreti Abu Ubaýda bin Jerrah radiyallahu taala anhu Bul karnamalary eşidip, gaty hoş boldular. Köp begendiler. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu we hemçinan bularyň hemdiwanlarynyň hakyna dua etdiler. We aýtdylar ki, Batrys ibn Balkaý ki bizleriň aýal oglan şaklarymyzy esir edipdi, ol näme boldy diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala aýtdy ki, ol jazaý amalyna ýetişdi. Zerrar ibn Azuryň naýzasynyň ujunda onuň kellesi bar diýdi. Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala ýetip geldiler we naýzasyny aşak edip, Batrys ibn Balkanyň kellesini Abu Ubaýda bin Jarrah razyýallahu taala alnyna goýdy. Hazreti Abu Ubaýda bin Jarrah razyýallahu taala anhu muny görüp, ýene hem naraý tekbir aýtdylar, Allahu Ekber diýip we Allah subhanahu we taalaň beren fethu nusratyna gaty hoşluk etdiler, agladylar we leşger islamyň hakyna dua etdiler. Soň Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Bulis ibn Balka ki esir bolupdy, ony hem alyp geliň, hazyr ediň diýdi. Bulis ibn Balkany hazyr etdi we muňa Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Allah subhanahu we taala sizleriň şum planlaryňyzy hunsa etdi diýdi. Allahu ekber diýiň bawazy bilen. Sizleriň plan şumlaryňyzy hunsa etdi. Allah taala sizleri jazaý amallaryňyza ýetişdirdi. Seniň neferleriň katl boldy. We Leşgeri islam piruz-u kamyýap boldy. Sen indi sabak algynyň, şul bolan wakyýa we hadysalardan musulman bolgynyň diýdi. Bulys ibn Balka aýtdy ki, meniň doganym Batras nam boldy diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala aýtdy ki, ol jazaý amalyna ýetişdi. Ol katl boldy. Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala fawran getirip kelläni Bulys ibn Balkanyň öňüne goýdy. Mana doganyň Jezaýy amana ýetişenlige gördüň ki musulmanlaryň harymyna, leşgeri islamyň neň-u namusyna, izzet-u abroýuna destdarazlyk etdi Allah Taala muny jezaýy amana ýetişdirdi. Munuň kellesini alyp, muny katl edip geldik. Eger musulman bolmasaň seniň hem boljagyň şul diýdi. Bulus ibn Balkanyň özi Bul doganynyň kellesini görüp, munuň ýüregine köp bir rykgat tary boldy. Aglady we aýtdy ki, indi meniň doganym katyl bolandan soň, maňa dünýäniň hiç bir sermaýa we döwleti, zindegisi maňa lezzet bermiýär, maza bermiýär diýdi. Soň Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala dubara Muňa yslam arz etdi musulman bolganyň, amma munuň özi musulman bolmaklykdan ibaw ijtinap etdi, inkar etdi musulman bolmady. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Musayyib ibn Nejibe razyýallahu taala anhu aýtdy ki, bul zalymy Bul kafyry hem jezaýy amalyna ýetişdirgin inisi bilen jähenneme resit bolsun diýdi. Hazreti Musaýyp ibn Nejiba razyýallahu taala anhunyň özi Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala fermany bilen Bulis ibn Balkany hem şo ýerde katl etdi we mul hem jähenneme resit boldy. Her kime ki iman nesip bolmasa garaň, barha barha muny imana tarap dawat berýär. Allah Tagalaň kudratlaryny gördi. Azajyk azajyk leşgerleriň özi bularyň ketde ketde leşgerleriniň mukabalasyna galyp boldy. Allah Tagalaň fathu nusratyny görüp, Allah Tagalanyň kudratyny görüp, bazy hem iman nesip bolmady, musulman bolmady we kafir bolup jezaý amalyna ýetişip dünýadan gitdi. Hazreti Said ibn Malik radıyallahu ta'ala anhu beýan etýärler ki, Halid ibn Welid radıyallahu ta'ala anhu Hazreti Abu Ubayda bin Jarrah radıyallahu ta'ala anhu meşweret ki indi bul mantykadan hareket edeli tamamy memleketdäki emiri leşgeri islamlarga mektup iberipdik ki Ajnadin diýen mantyka jem boluň diýip imkany bar ki Wurdan Amperator Rumyň sypahsalary öz kesir tedat leşgeri bilen meýdany Ejnadine baran bolsa we bizleriň neperlerimiz hem her ýerden gelip jem bolan bolsa, bizler hem tizräk şo ýere ýetişsek, wada edilen mantykaga ýahşy bolar diýdi. Hazreti Abu Ubaýda bin Jerrah radiyallahu ta'ala anhu taýid etdiler. Bilahyra bularynyň özi hereket etdiler makamy Ajnadinge tarap. Wagty ki Ajnadin diýen mantyka ýetişdi, görseler leşgeri islamyň başga emirleri ki her mantykada seňgerde ýatyrtylar, olar hem mektup barandan soň hereket eden ekenler, gelen ekenler. Hazreti Şurahbil bin Hasan radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Muaz ibn Jebel radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Ýezid ibn Abu Abi Sufýan radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Amr ibn As radıyallahu ta'ala anhu bu buzrukwarlaryň özi, bul sypahsalar leşgeri islamyň özi her kaýsy öz mantykasyndan, öz seňňerinden bularynyň özi Ajnadin diýen mantyka ýetişen ekeni. Hazreti Safine radıyallahu ta'ala anhu Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň has hadymlary Ki bularga pygamberlerimiz Sefine diýip lakap berlipdi, çünki kişdi ýanak bularyň özi ýüki köp göterýärdi. Her kança daýawtylar, agyr-agyr ýükleri göterýärdi, şol jähetden pygamberlerimiz bularga Sefinetul ard, ýeriň ýüzüniň kişdisi, diýip bularga pygamberlerimiz lakap beripdi. Bular rowaýat etýärler ki, men Hazreti Muaz ibn Jebel razyýallahu taala anhunyň leşgeriniň içinde bartym diýýär. Bizler Jemazil ula aýynyň on üçlenji gününde Mantykaý Ajnadyna ýetişdik diýýär. Tamamy leşger islamyň özi şo ýerge jem boldy diýýär. Wagty ki bizler jem bolup, muntazir bolup durduk şol halatda Wurdan we onuň leşgerleri hem Mantykaý Ajnadyna ýetişip galdy diýýär. Men uzakdan baryp berresi etdim. Gördüm ki, bularyň leşgeriniň tedadyny, sanyny hiç kim sanap bilen ýokdy, şunça köpdi diýe. O tarap bu taraby malum däldi. Şunça ha ketdeken leşger bilen Wurdanyň ketdeken sypahsalary, a, Imperator Rumyň ketdeken sypahsalary Wurdanyň özi şu rakam bir ketdeken leşger bilen gelen eken ki men bu leşgeriň tedadyny Tahminem edip bilmedim we sanap hem bilmedim diýýär. Bil-ahyra Mantykaý Ejnadyna Wurdan we onuň leşgerleri gelenden soň, bularynyň özi safaralyk etdi. Öz saflaryny gurşamana we munazzam etmäne başlady we saflaryny ýaýradyprak tutdy. Alda sawarylardan 90 sap tutan eken diýýär. Bir sapyny sanap gördüm ki, bir sapynda 1000 nefer bar eken diýýär. 90 sapynda 90 nefer atly, sawaryly musulmanlaryň mukabalasyna amada eden eken. Onuň düýeli sawarylary we pyýadalarynyň tedadyny Allah Tagaladan başga hiç kim bilmeýär. Şunça-ha köp leşgerler bile gelen eken diýýär. Hazreti Zahhak ibn Urwa radıyallahu ta'ala anhu beýan etýärler ki, men Yrakyň uruşlarynda hem hazyrtym diýe we hamçynan Kisranyň leşgerlerini hem görentim diýe we hamçynan Jaramikanyň leşgerlerini hem görentim diýe. Amma hiç bir uruşda munuň şekilli tädady köp leşgeri görmäpdim diýe. Şunça ha köp ketdeken leşgeri jemläp Musalmanlaryň mukabalasyna Amperatur Rumyň özi we serkerdegiýe Gurdan iberen eken diýýär. Bil-ahyra bizler agşam o ýerde kyýam etdik diýer. Ertir gün çykar wagtynda Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu öz atyna münüp, bizleriň haýma ba haýma, bizleriň mantykalarymyza hazir bolup, belent awaz bilen bizleriň hemmelerimize nesiýet we wesýet etýärdi we aýtýardy ki, tizräk Öz amadalyklaryňyzy alyp, safa baryňlar. Mukabylymyz Amperator Rumyň leşgerleri öz saflaryny barabarlap dur. Sizler hem her birekleriňiz saflaryňyzy Keannehum bunyanun marsus ki Allah subhanahu we taala mujahidini hakykylaryň saflaryny taryf eden Gurşun guýlan diwal şekilli mähkem we mazbut edip saflaryny mukabele etýärler. Meniň dinim üçin mujahidini islamlar diýip Allah Taala taryf eden şol taryfga misdak bolup saflaryňyzy gurşun bile guýlan diwal şekilli mähkemläp duşmanyň mukabelesyna saflaryňyzy gurşaň diýdi diýýär. Bil-ahyra tamamy leşgeri islamyň özi hemmesi Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhunyň fermanyna lebbeýk diýip, sipahsalarlar we leşgerler her birekleri öz hemdiwallary, öz neferleri, öz jemaatlary, öz guruplary bilen. Jowklar-jowk, gruplar-grup meýdany Karyzarga hazyr bolup, öz saflaryny barabarlady diýýär. Imamy Wakydynyň rowaýatynda gelen ki, Wurdan wagty ki, Tamamy leşgerlerini amada edip, musulmanlaryň leşgerlerine tarap garap bir seretdi, bir mutawajjih boldy. Gördi ki, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu atyň üstünde musulmanlaryň leşgerlerini safaralyk edip, saflaryny barabarlap we olary her gança munazzam edip ýör. Bularyň wezýetlerini görüp, öz leşgerlerine tarap hitap edip, Wurdanyň özi aýtdy ki, Eý Beni Asfar, hemmeleriňiz agah boluň! Sizlere Herkili Rum, amperator Rumuň özi sizlerge fahr edip, sizlerge etimat edip we sizlerge her kança iftihar edip sizleri bul uruşa, musulmanlaryň mukabylasyna mukabala etmeklige sizlerini iberdi we sizler amperator Rumuň iň ahyrky we hemmeden görä bagaýrat leşgerleri bolýarsyňyz. Huş ediň! Bul araplar ki sizleriň mantykalaryňyzy tasallut-u tasahhub etdi, sizleriň mallaryňyza bularynyň özi eýe boldy, sizleriň mantykalaryňyza tasallut etdi. Eger şul uruşda bul musulmanlarga şikest bermeseňiz, sizleriň özüňiz şul uruşda her kança şahamat bilen, her kança koşiş bilen, gaýrat bilen uruşmasaňyz, eger şul uruşda eger şikest diýseňiz, aýandara hiç birlesinde sizlerge kamýaplyk ýok diýdi. Sizler öz salybyňyzdan kömek diläň, salyp sizlerge kömek berer diýdi, nauzubilla. Şo diýip, bul hem öz leşgerlerine taşwik we targyp berip saflaryny barabarlaýardy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgeri islamyň saflaryny barabarlaýardylar. Barabarlap bularynyň özi leşgeri islamga bar-bar nesihat etýärdiler we hitap etýärdiler. Çünki köp ketdeken mukabalaty, köp bir taryhy uruşdy. Şol jihetden Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgeriň meýmene we meýsara, sag we çeplerine Öňu yzlaryny barabarlap, her ýere baran pyllasynda leşgeri yslamga nesihat etýärdiler we bularga targyb we taşwik berýärdiler. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu anhu aýtdy ki, Eý yslamyň şirleri, eý yslamyň dilawerleri, sizler Kança-ha wagtlardan bäri musafyr bolup, Watenden biwatan bolup, Watanlaryňyzy, mantykalaryňyzy, öýleriňizi din üçin, yslam üçin gurban edip, öz başlaryňyzy etekleriňize salyp, öz ganlaryňyzy Allah Tagalanyň dininiň ýolunda akdyryp, jihad edip ýörsüňiz. Şu pyllan, şu rakam bir duşmana mukabyl bolduňyz, ki hala çenlin taryhda bu rakam kesir tedatdaky duşmana mukabyle bolup göreňiz ýok. Şol jihetden hemmeleriňiz mutawajjih boluň, hemmeleriňiz bahabar boluň we her kança saflaryňyzy pugtalaň. Aýal oglan şaklaryňyz bar, bularga her kança mutawajjih boluň. Hudaý nakasta meýdany karizardan Gaçamaň ki, munuň özi günaýy kebireleriň ketdesi bolýar we hamçynan her kança sabyt kadam durup, ta namazygeriň wagtynaça mukabele ediňler. Eger duşman şikest diýmese, akseren paýgumberimize we başga mujahidinlere namazgeriň wagtynda Allah Tagalaň nusraty gelen diýdi subhanallah diýiň bawazy bilen. Şol jihetden günertan nanyň gamynda bolmaň. We açlygy, suwsuzlygy berdaşt ediňler, ta gün batynçan mukabele ediňler. Namazgeriň wagtynda Allah Tagalanyň nusraty köpüräk gelen mujahidinleriň üstüne şol wagtda sizler fathu nusrata muntazyr bolup, umydy arzuw edip mukabele ediň diýdi. Soň aýtdy ki, saflar gurşap bolandan soň bir nefer baryp Kafyrlaryň saflaryndan bir habar alyp gelse, onuň Maýmana we Maýsarasynda kim bar, onuň komandany jeňleri kim we olaryň tejhizaty nizamylaryndan, saflaryndan bir habar getirip berse, şoňa ýaraşa bizler hem mukabylamyzy amada etsek diýdi. Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala anhu jaýlaryndan böküp turdular we aýtdylar ki, bul iş üçin meniň özüm hazyr, ýa Amirul Mu'minin diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtdylar ki, Allaha kasam ki seniň özüň bul hyzmata behterin mustahyk şahsyýet sen diýdi. Amma eý Zarrar mutawajjih bolgunyň, men seni uruş üçin iberem ýok diýdi. Fakat men seni. Baryp, duşmanyň weziýetlerini kontrol edip gelmeklik üçin iberdim. Şol jähetden baryp ýene bul duşmanyň gumsan leşgeriniň içine özüňi uramagynyň, Allah Taala Kurany Şerifde aýdan we la tulku bi eýdikum ile tahluka öz elleriňiz bilen özleriňizi halakata taşlamaň. Seniň özüň baryp fakat duşmanyň weziýetlerini kontrol etginiň, tedatlaryny, saflaryny we bularyň sypahsalarlaryny we bularyň tejhizat-nyzamylaryny kontrol edip, gelip maňa aýdyp berginiň, seni men şunuň üçin iberdim diýdi. Hazreti Zarrar ibn Azur razyýallahu taala öz atynyň jylawyny kafirlere tarap döndürip, bularynyň özi bir hufiýarak ýoldan gitdiler. Bilahyra ýakynrak baryp, her kança mutawejjih bolup durup, kafirleriň weziýetlerini kontrol etdi. Ki olaryň aslahalaryny gördi, olaryň demir kälä gatma-gat giýen demir kälelerini, kellesindäki çöýen külalaryny, elindäki ýalpyldap duran gylyçlaryny, atlaryny we bularyň öňe düşüp duran her grupyň serguruplaryny, sypahsalarlaryny, hemmesiniň weziýetlerini kontrol etdi we soň gaýtjak bolup duran pillasynda Gurdanyň gözi düşdi ki, bir nefer musulmanlar tarapdan tejessüs üçin we bizleri takyp etmeklik üçin gelen, muny gören ugra, fawran, munuň özi atynyň üstüne münüp azrak hereket edip garap gördi, görse şol öňki uruşdaky serguruplardan musulmanlaryň Emirlerinden sypahsalarlardan birisi görünýär. Şol jähetden munuň özi fawran öz has bodyguardlaryna aýtdy ki, birnäçe nefer taýýar boluň, bir nefer musulmanlar tarapdan bizleriň leşgerimizi takyp etmäne gelen, şony tizräk ýa katl ediň, ýa tutup meniň ýanyma alyp geliň diýdi. Wurdanyň leşgerlerinden bodyguardy haslaryndan 30 nefer 30 nefer muňa mukarrar boldy, 30 neferiň özi fawran öz tiz atlary bilen Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala üstüne hereket etdi. Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala anhu bu 30 neferiň üstüne hereket edenini görüp, bular atlarynyň jylawyny musulmanlara tarap leşgeri islama tarap garadyp, bularynyň özi hem maýda-maýda hereket etdiler. Bul 30 neferiň özi fikir etdi ki, bul musulmanyň leşgeri, bul bizlerden gaçdy we bizlerden gorkdy diýip. Soň bularyň özi hoş bolup, begenip, bularynyň özi her kança atlaryny çapalatdy. Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu anhu öz atlarynyň jylawyny goý baryp tizräk haýdady. Bularyň hedef we maksady şuldy ki, şul 30 neferi kafirleriň leşgerlerini uzakrak alyp barsa, ondan soň mukabele etse, amma gaçmaklyk bularyň maksady däldi. Amma olaryň özi gaçandyr diýip, köp hoş boluşyp, bul 30 neferiň özi öz leşgerlerinden uzak bolup, bulary kowalap gelip takyp etdi. Bilahyra meýdanyň ortalagyna getirenden soň, amma bu tarapdan leşgeri islamga görünen ýokdy. Şu rakam bir mantykada Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu anhu ýetip aldylar. Hazreti Zerrar ibn Azur razyýallahu taala anhu atynyň jylawyny pes yzyna tarap aýlady dänigem, bul 30 nefer bilen mukabele etdi. Mukabele edip, awwalyn neferine gelen ugra munuň gerdenini kat edip jähenneme resid etdi. Ikilenji nefer hereket etdi bularyň üstüne ikilenji neferi hem katl etdi. Bil-ahyra Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu taala anhu bul 30 nefer bilen bir saat mukabele edip 18 neferini katl edip 12 nefer galan pillasynda bularyň özi gaçdy. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. 18 neferi kafirleriň her kança has neferlerinden kytdaý haslaryndan te. Amma Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu anhu hem Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň has şagirtlerinden bir şagirtdi. Leşger-i İslamyň her kança şiri gurranlaryndan bir şirti ki 18 neferi kytdaý hasy kuffary katl edip Galan neperler 12 neferiň özi gördi ki, bul şir-ha bizlere başartjak däl. Bula-ha bizleriň tahty kontrolymyza geljek däl. Bula bizlere katl etdirjek däl we esir etdirjek däl. 12 neferiň özi gaçdy. Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu taala anhu bularyň yzyndan takyp etdi. Ta kafirleriň leşgerine ýetişinçä bularyň özi özlerini getirip öz leşgerleriniň içine urdy. Hazreti Zarrar ibn Azur radıyallahu anh şo ýerde durdy. Wa ýüreklerine geldi ki, Halid ibn Welid razyýallahu anhu maňa aýdypdy ki, huş etginiň, kafirleriň leşgeriniň içine özüňi urmagynyň, fakat weziýeti kontrol edip gaýtgynyň. Eger Hazreti Halid ibn Welidiň şol emri bolmasa, men özümi şularyň içine urup, ta ki şol 12 neferi katl etmesem pes yzyma gaýtmaýartym diýdi. Soň emiriniň bul gepi ýadyna düşüp, Pes yzyna tarap gaýtdylar. 18 neferi katl etdi. 12 neferam eltip leşgeri kuffara dahyl etdi. Wapas geldi. Gelip, Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu'a duşdy we aýtdylar ki, mana şu rakam waziýetler boldy, şu rakam halatlar boldy we şu rakam gepler, wakyýalar hemmesini batafsil beýan edip berdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu aýtdy ki, men saňa aýtmapdymmy, öz eliňden özüňi halakada taşlamagynyň, duşman bilen ta wagty ki meniň fermanym bolmasa ýekeje mukabele etmeginiň diýip. Hazreti Zerrar ibn Azur radıyallahu anh aýtdy ki, bul 30 nefer meni takyp edip geldiler. Bular güman etdi ki, bul musulmanyň özi gaçyp barýar bizlerden diýip, musulmanlaryň adyny, izzet we abroýyny ýere urmaýyn diýip meniň özüm yzyma dönüp bular bilen mukabele etdim. We siziň emriňize hem itaat etdim. Eger siziň emriňiz bolmasady, şul 12 neferini kafiriň leşgeriň içine dahyl bolup, ýa özümi şehit ederdim, ýa şony katl edip pes gelerdim. Amma onuň içine dahyl bolman siziň emriňize itaat edip wapas gaýtdym diýdi. Subhanallah diýiň bawazy belent. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu bularyň hakyna dua etdiler we duşmanyň weziýetlerini kontrol edenden soň bular hem Leşgeri Islamyň saflaryny şol tertipde munazzam edip, uruşa amada-baş bolup durdular. Inşaallahul aziz, aýanda mejlisde huzurlaryňyzda bol taryhy mukabylanyň netaýyşlaryny we munda bolan ketdeken wakyýa we hadysalaryny inşallah batefsil beýan ederis. Allah subhanehu we taala hemmelerimize Leşgeri Islamyň Sipahsalary Islam Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu, Halife-i Awwal Islam Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu taala anhu bularyň karnamalaryndan, zindeginamalaryndan, bularyň beren gurbanlyklaryndan, bularyň döken ganlaryndan, bularyň eden hyzmatlaryndan, bularyň gaýrat we şahamatlaryndan sabak alyp, bizler hem Öz imanymyz üçin, öz dinimiz üçin, Kuranymyz üçin, mesjid-u medresämiz üçin baýat ki her bireklerimiz şul sahaba-i kiramlaryň ýoluny mähkem tutup, muk-mubaryza etsek, köşş etsek, gurbanlyk bersek, jany we maly fidakarlyk görkezsek, ta ki kyýamat gün meýdany mahşerde we hamçan jennetde şul sahaba-i kiramlaryň didarlary we bularyň suhbatlary bizlerge nesip bolar ýanak. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun we salamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain bi rahmetike ya erhamer rahimin.